Spuşinli 4, zapah. Spuşinli 4 hem arada özüm geýdim şol häzir aşakda suratyny görmek. Koketka. Koketkasyny alýas birinji. Indi ha, ýene koketka 44. 10 santam zapas goşýas 54 diýip alýas. Bolýa 55 etýäs şony. Zapaslyja bolubersin. Ondan soň şu klädiň bili näçe bolsa şony dörde bölýäs. Karoçi 84 dörde bölmesem 21 bolýar. Indi şu taýyndan 21-i aýyrýas. Ine şu kromkaly açyk tarapyny öňüne basdyrmalydyr. 21 21 21 Bilim 21 Ine şeýdip 21-i bilimiz 4-e bölýär. 84 bolsa 21 boldy. 21 kesip, bu näçe diýip alýar şeýdip. Ine kromkaly tarapyň öňüne şu gyrajygynyň zadyny kesip aýyrýar. Indi şundan aňa ýygma beşini bazar içýär. Spuşunda bolmaly. Ine açylyş 7. Ondan spuşunda bolany üçin şu egnine-de bar. Aý 23 zat edeli. 23. Aşagam 7 düşýär. Ine. Munam şuňa birikdirýär. Ine. 7 düşýär. Indi goltugam us giňligi 100-den geçýär. Ta 104 da şonuň üçin şu 25 zat alýas. Ine men özümiňki 100, 102 şu biz ýalaklara goltugyna 25 düşýär. Gaç korlara 23, 22 şeýdip razmer üýtgeýär. Ine 25, 100, 100-den geçýänlere 25, 26. Ine. Şeýdip goltugyna düşdük gatow ýalakda. Indi göwüs giňligini alýas. Şu goltuk düşen ýerimizem göwüs giňlik bolýar. Şu taýdan gowy jetdi al görünýärmi? Indi 26 nemesi. 104 dä 4-e bölýäs 26 bolýar göwüs giňligi. Oňa-da 5 santy zapas goşýas 31 bolýar. Ine. Şeýdip çyk aýlaýas ine. O gatow edişimiz ýaly. Şeýdip goltugyny aýlaýas. Şu birini ine muny 31 alan bolsak, birini azjyk inçelteli 28 edäýeli. 27 etsegem bolýar. Şeýdip şu taýda. Şeýle-de daraltýas. Ine, gowja görünýär. Ýok, ine şular ýaly bolýar. Indi şu zapah ýeri nähili? Ine şu açylyş ýedi açdyk-a. Şu ýediden göni şu tapy bitir ine şu biriniň gutarýan ýerine üç burç edip kesýäs. Zapah ýeri şu. Ine. Şonuň üçin bili, biliniň giňligini dörde bölüp, eýle şeýle maňa seretdir. Şeýle şeýle ýapylar ýaly, gör şu biliň daş. Indi seret arkasynyňky, arkasy tikinsiz bolýar. Arkasynyň zady. Açylyşy ýedi santimetr. O egne-de 23 düşüpdik, ýagny 23. Arkasynda aşak 6 santimetr düşýär, öňünde 7 düşdük, arkada 6. Gotowy açylyş ýalak bolýar. Ine. Ine ondan aşagam goltugyna 25 düşdük. Ine. Ondan gowy giňligine 31 aldyk. Arkada tikin ýok, şonuň üçin zapaslap gerek däl. Ony 31-ligini alybermeli bolýar. Ine. Şunu çala berip çykarýar. Şeýdip goltugyny goýýar. Gotowy ýapjak. Şeýdip goltugyny goýýar. Ondan paketlerde 44-di. 10 santy zapas 54, aý 55 edip aldyk ony. Ondan ony şu taýyn 31 alan bolsak, bizimkinem 27 aldyk. Çala bir daralar ýaly. Ine. Şeýdip ine. Bilen arka paket bitiçka hiç zat ýok. Bunu YouTube'dan gördüm, turetski biçüw aňsatjak. Olary ýöne kesişdirip biçäýýär. Ýalňyşam bolanok. Hany indi bir alýar. Şeýdip kesip alýar. Ine daha. Tomusda geýmäne gaty ýeňiljek gowja bolýar. Ine şular ýaly bolýar. Seret, açylyş giň bolanok. O bir-biriniň üstüne münýär-dä bu. Şuň gyrasyny-da men-ä kosibek aýlaýan. Siz isleseňiz aptaçka ediň ýa-da dubluryn edip içine epläň-de ütükläň. Haýsyny etseňem bolýar, ýöne men kosibek etýän. Ine şular ýalak bolýar. Onam arkasy, arkasy tikinsiz bolýar. Egnini birikdirip, doly kosibek aýlaýmaly daşyna. Taýyn bolansoň gyzlar şular ýalçagyna ýeňi walanlyja şu zapah ýeri serediň gowja bir birine münüp durandyr şo biliň ölçegi näçe bolsa şony dörde bölýäň şo dörde böleniňden aňyrdada obişni bazaňy biçýäň şo gotowyň bazasyny biçýäň aňsatjak gyzlar gaty.